Baytapyň Aşgabatyň 145 ýyllygyna bagşlanan Akşaharym Aşgabat 2026-25-nji halkara tergiti we matbugaty öz işine başlady. Milletin şöhretliğin vaziyeti, arkada sefer halkın önce, kalbimizde acar, vatan meydançı, Akşaharym Aşgabatyň toyu günü. Sergi 120-den gowrak öňde barjy halkara we yerli kampaniýalary, ekologiýa taýdan diýansyz ýaşyl, akylly şäher gurşaw üçin döwrewap tehnologiýalary, önümleri we programma üçünçilik çözgütlerini, energetik we jemgyýetçilik hyzmatlary ýaly ogurlar öz işine alyp, gatnaşyjylarda tejribe alşmak, tanıştyrışlar we B2B gepleşiklerini alyp barmak üçin giň mümkinçilik bolup hyzmat eder. Это очень богатыми ресурсами, очень перспективными странами, мы считаем, наша корейская компания. Ну, ТУ ЕНС это самая ведущая компания в Корее в сфере строительства. Представляем, значит, такая идея. Это очень хороший шанс на основе такой выставки. Поэтому очень благодарю, и я думаю, это очень выгодно такой выставки для иностранцев. Когда сравнить с другими странами, Туркменистан очередной такой-то выставки это открыться. Поэтому для иностранцев хороший шанс, чтобы друг другами узнать друг другами, и можно представляем наши идеи. Bir näçe önümleri dörenir, ýagny süýtde süýt önümleri, şokoladda şokolad önümleri, konditer önümleri, bir näçe görnüşlerini ýa-da kozok jemgyýetiniň konditer önümleri, tüýje önümleri, jem 20-den urak döwlet eksport iş amalaşylar. Elbetde mundan başga da eksportyň gerimini giňetmek boýunça da bir näçe tagallarly, bir näçe işler amalaşylýar. Delegasyon işini gollap, onu barha ösürmekde döwlet beren giň mümkinçilikler üçin gahryman arkadamyda, gahryman terdarmyda köp sawoltunu aýdýar. Bu gahryman arkada gahryman terdarmynyň janlary sag, bilen taşlar aman bolsun. Sergide diňe binagarlyk, gurulşyk, innovasiýa, sanly tehnologiýalar görkemlik bilen şäklenmän, Aşgabatyň ýaşaýjylary we mehmanlary üçin amatly transport gurşawyny döretmek hem görevine tutulýar. Mesela sorgulamadan ählimin ziýawatlary ýerine hereketlere, durnukly, müzik we akylly şäherleri ötürmek halkara maksatly, dünýäniň 55 ýurdundan 800-den urak wekili, inženerleri, binagarlary, tehnologiýa liderleri, maýadarlary, halkara uramalygyň döwlet kompaniýalarynyň wekillerini bir ýere çekdiler.